11 bölük. Allah'tın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'ga bolgon suyu. Sahabalardan bardygy iyilik jana jetişkendikleri, alardan Allah Taalaga jana anın paygambary sallallahu aleyhi ve sellem'ga bolgon çeksiz suyulörünün artынан gana bolgondugu anyk nerse. Anıgyn aytkanda bul suyu sahabalarda uşunçalyk kurbançylyklarga baruga türtkü bolgon güç ele. Alardy rahat menen gülkünü unutuga, bul dünönün jeke jırgalçylygyna kaydeger boluga, bay bolup napsesin jeňüge jana bardyk bagtysыздыкty jek körüge alyp gelgen uşul güç ele. Suyu tolgan jürekde süýgenden başgaga orun jok bolat emespi? Allah bizge boğur orup, bul oğur saparda bardy kıyınçılıklarda unutup, ağa berilip kızmat kılıp jana sıyını üçün bizge özüne jana Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ga bolgon süýüni nasip kılsın. Abu Bakr radhiyallahu anhu'nun İslam üçün görgön tüýşükleri. İslamdın başında İslamdy jaňy kabul algandar özlörünün dinin jaşyruga argasız boluşgan. Qurayşitler ardaýym musulmandardy kogundukka alyp jürgendikden Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem jaňy musulmançylykty kabul alganlardan baryna Qurayş urusundan zapky görüp kalboy üçin İslamdyn jaşyrygyny karmagy geňeş bergen. Musulmanlardan sany 39 adamga jetkende Abu Bakr radhiyallahu anhu İslamga çakyryny başlap jana dindi açyk karmany sunuş kılat. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem algaç bul sunuşga garşy bolat. Birok Abu Bakr radhiyallahu anhu bekem turgandykdan akyrynda makul bolatda bardyk musulmandar elderdi jaňy dinge çakyruga Kabaga jönöşdi. Abu Bakr radhiyallahu anhu İslamga çakyru sözlerini söýleýe başlady. Jana any sözü İslam tarykyndagy jalgyz Allahga çakyrgan elge açyk birinci gaýryluu ele. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem atalaş bir tuğanı Hamza radhiyallahu anhu İslamdy oşol ele günü kabul alat. Alemi 3 günden keyin İslamdy Umar radhiyallahu anhu kabul alat. Abu Bakr radhiyallahu anhu özünün algaçkı sözlerini aytıp bütelekdele butparastar menen Qurayş urusundagy kapyrlar musulmandarga tuş tarapdan kol sala başlaşdy. Abu Bakr radhiyallahu anhu Mekkedegi aksök, urmatly adam ekendigine garabastan al murdu gulagy jana beti kanjalagança tayak jedi. Aga öte oroy jana eňile taş borduk menen mamile kılışıp any tepkileşdi. Gölöştür menen çawışdy, butlar menen tebeleşdi. Al çalajan bolup akyl esin jogatat. Mınday jyrkyşlyk menen bolgon gol saludan keyin anın tiriw galyşyna hiç ümit jok ele. Banu Taym urusundagy anyň tugandary ana öýüne jetkirişdi dagy Kabanyň janynan egerde Abu Bakr radhiyallahu anhu algan jarakatyndan ölüp kala turgan bolsa, anda öç alyp bul jyrtkyşlyk kol saluga özgüçe salymyn goşgan Utba ibn Rabiýany öldürebüz dep jar salışdy. Abu Bakr radhiyallahu anhu esine gel albay bir gün geçke jatdy. Aga bir neçe jolu gaýrylyp görüşdile, al jogap bergen jok. Geçinde gana al akryn gözlerini açıp esine gele başlady. Tolugy menen esine gele albay jatyp al. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem kanday dep surady. Anyň tugandary aga narazy boluşup, kanty uşunday bolsun. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem üçün tayak jegenine bir gün geçke ölüm çengelinde jatkanyna garabastan al esine gelgende andan başga hiç nerse jönünde süýlebekeni kanday deşdi. Abu Bakr radhiyallahu anhu'nun ömrüne emi korkunuş jok ekendigine gözleri jetkenden keyin alar anın Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'ga uşunçalyk berilgendigine tereň ökünüşde boluşup tarap ketişdi. Alar enesi Ummu Hayrga tamak berip goýusun ötünüşken, birok Abu Bakr radhiyallahu anhu tamakta oýlap da goýbosdan gaýra Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem kanday degen gana suruny berip jatdy. Enesinin Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem turaly hiç nerse bilbesin düşüngenden keyin Abu Bakr radhiyallahu anhu andan Ummu Jamil radhiyallahu anhaga Umar radhiyallahu anhu'nun karındaşına barıp andan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem turaly akyrky gabarlарды bilip gelüsün surana başlady. Eni mınday ahvaldagy balasyna jok dep aýta albay, Muhammad sallallahu aleyhi ve sellemden ahwaly turaly bilip gelü üçün Ummu Jamil'din üýüne şaşyldy.
Ummu Jamil oşol gezdegi jalpy musulmandar syakty ele özünün islamda ekendigini jaşyrar ele. Oşondukdan al Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem turaly eç nerse bilbegende tür görsetip mınday dedi. Qaysy Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem? Qaysy Abu Bakr radhiyallahu anhu? Emne üçin men alar turaly bilişim gerek? Birok senin uluňa öte jaman bolgan eken. Qalasaň seni menen goşa baryp, any görüp den solugyny surap goýaýyn. Ummu Hayr maqul bolup, Eku Abu Bakr radhiyallahu anhuga gelişdi. Abu Bakr radhiyallahu anhunun uğur ahvalda jatkanyny görüp, Ummu Jamil radhiyallahu anha özün garmay albay ıylap jüberdi. Azap görüp kalgır, akmaktar Abu Bakr radhiyallahu anhuny emne kılışkan, allardy Allah jazalasın dedi. Ummu Jamil radhiyallahu anhanın ıyına göngül burbastan Abu Bakr radhiyallahu anhu Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem kanday dep suradı. Ummu Jamil radhiyallahu anha Ummu Hayr jaka işaret kılıp al bizdi ugat dedi. Abu Bakr radhiyallahu anhu anı bul turaly kamsanawasyn ötündele al Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem aman esen korkunçsuz jayında ekendigini aýtdy. Abu Bakr radhiyallahu anhu azır al qaysy jerde ekendigini suradele al arkamdan üýünde ekendigini aýtdy. Abu Bakr radhiyallahu anhu anı gözü menen görmeýün, ozuna tamak albasyna Allah menen ant berdi. Emi anı nenesi gantibany tamaktandyram dep sanaga bata başlady. Al balası Allah menen ant berse, al antyn eç kanday şyltyw menen buzbasyn biletile. Oşondukdan al Abu Bakr radhiyallahu anhuny Arkam radhiyallahu anhunun üýüne alyp baruga makul boldu. Alar köçe en degençe gütüp duruşdy dagy Qurayşitlerge görünböý Arkam radhiyallahu anhunun üýüne gelişdi. Arkam radhiyallahu anhu üýünden Abu Bakr radhiyallahu anhu Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'de gördü da gözlerinden jaş ketip guçaktap çygyldy. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem dagy ıylap jüberdi. Oşol jerde turgandardyň bary Abu Bakr radhiyallahu anhuga boorlary orup ıylay başlaşdy. Jırgalçylykda jana beýpillikde jaşagan köpdögen adamlar suyu turaly aýtşat. Birok özünün suyu üçün kaygı kapajana oor ahvalda dalilde algan adam gana çındap suyu alat. Umar radhiyallahu anhunun Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem ölgönden keyinki kaygısy. 1400 yıl ötkönden keyin dagy anın aty syurmat menen gadyrlooну paýda kılgan Umar radhiyallahu anhunun güçün jana kayratyn eç kim tana albayt. İslam Umar radhiyallahu anhu musulmandardyň gataryna goşulganga çeyin açyk çygyp, eldi öz gataryna açyk çakyra algan emes. Al İslamdy kabul algandan keyin gana musulmandar Kabatullah'da sıyınıp namaz okuy başlaşdy jana alaryň arasynda Umar radhiyallahu anhu bolgonduktan eç kim eç kanday ziyan keltirgenge dagan jok. Oşoga garabastan Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem ölgönden keyin başına gelgen oor müşkülden arıla albay goýdy. Al aylasyn tappagan, baykuş ahvalda kılıçın goluna alıp mınday dedi. Kim Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem öldü dep aýtsa, oşonun başını alamın. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem ölgön jok. Al Musa sallallahu aleyhi ve sellem özünün elin 40 günge kaltırıp ketip anı öldü dep aýtışganda, al kayrılıp gelgen syýakty ele Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem özünün jaratuuçusuna getdi. Allah menen ant berem, al sözsüz gaýrylyp gelet da anı öldü dep aýtgandardyň kolu butlaryň keset. Bol kaygılı okuyanı Osman radhiyallahu anhu uqqanda emne kılar aylasyn tappay kaldı. Al bir sözda süýlege jarabay, keyinki günü da tilden kalgan nemeçe ary beri basyp jürdi. Ali radhiyallahu anhu dagy oor kaygıga batdy. Al dagy tilden kalıp kıymylsyz oturdu. Abu Bakr radhiyallahu anhu gana Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'ga bolgan uşunçalyk süýüsünün artyndan öte oor müşkül uçurunda taşday beken bolup sabırdylygyny jogatgan jok. Al Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den üýüne toktoluk menen girip anın çekesinden öptü dagy kayra elge çykdy. Al Umar radhiyallahu anhuny olturuşuny ötündü da elge mınday dep gaýryldy. Silerdiň araňardan kim Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem'ga sığıngan bolsa, anda alar Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem ölgönün bilissin. Alemi Allah'a sığıngan bolsa, anda al Allah tirü eç kaçan ölbös ekendigin esinden çıgarbasın.
Anan al Kur'andan tömönki ayatda okudu. Muhammad buga çeýinki gelgen paýgambarlar saýakty öyle paýgambar. Egerde al ölsö, je öldürilgen bolsa, emne siler artqa gaýtasyňarby? Eger kimdir biri artqa gaýtgan bolsa da, Allahqa hiç ziyan keltire albaýt. Allah razy bolgondordy razy gylat. Ali İmran suresinin 144-nji aýaty. Abu Bakr radhiyallahu anhuga Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den orun basarı, halifa bolu belgilengenden keyin bul jerde belgiley gete turgan nerse başka sahabalardan ayırmalanıp, uşunday uçurlarda ötö gerek bolgon sabırlykty, çydamkайлykty görsötüp, özün özü karmay bildi. Andan tışkarıdağı Abu Bakr radhiyallahu anhu Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den sögün goyu boyunca muras, jana başka şariat maselelerin başkalarga garaganda jakşı biler ile. Sahabaların arasında Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den sögün qaysı jerde Mekke'ge we Medinaga we Baytul Muqaddasga we Yerusalimge goýuş gerek turaly bolgondo da bul maseleni Abu Bakr radhiyallahu anhu paýgambarlarda ölgön jerde goýot degen sözde keltirip uşul maseleni çeşdi. Abu Bakr radhiyallahu anhuga gana belgili bolgan bir neçe hadislerdagi Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den paýda bolgan göýgöýlördi çeçүүge jardam berdi. Al Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem mınday dep aýtkandygyny ukkandygyny aýtdy. Biz paýgambarlar özübüzden kийinki kılgan nerselerdi muraska galtyrbaýbys. Anın bary sadaka. Aldağı Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den mınday dep ukkanyny aýtdy. Allah özünü orun basar tandodu, tereň gyzygyp jana aýabay baýkap mamile kılbagan amirde gargyş kılgan. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem dagy mınday degen. Biýlikke eýe bolu, ötü hukugu Qurayşga, alemi çeçim çygaruu hukugu bolsa, ansarlarga tiýeşeli. Sahabalardan Hudaybiyadagy kılgan hareketleri. Bu okuya Hicranın 6-njy ýyly Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem köp sandagan sahabalary menen giçi ajylyga, umraga, Mekke'ge jönöp jatkanda bolgon. Qurayşitler bul turaly bilip alyşyp, alardy Mekke'ge girgizböni çeçişken. Alar özülerine koşun awrulardy çakyrışyp, bola turgan salgylaşga aýabay katуу daýardanışdy. Zulhulayfaga jetişkende Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem Qurayşitler turaly maglumat aluu üçin öz kişisin jönötdi. Alar Usfanga jakynda kalyşganda al jönötken adamy geldi daga Qurayşitler aýabay kuraldanışyp Mekke'ge girgizbönün haraketin kılıp jatışkandygyn jana koşun awrular daga alarga koşulup jatışkandyklaryny aýtdy. Anın bul gabaryny ogup Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem sahabalarına geňeş surap gaýryldy. Kılıngan sunuşlar boyunca Qurayşitlerge koşulgan urulardan turak çaylarına kol saluu, oşundalar soğuşudan baş tartışıp, üýlerin gorgoş üçün getişet degen maksatda. Tüzele Mekkeni gözдөй sapardy ulay berüele. Abu Bakr radhiyallahu anhu mınday dedi. O Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem, biz bul jaka umra kılgany gele jatabız jana, bizden Qurayşitler menen soğuşaly degen niýetimiz jok. Jolubuzdy ulay bereli. Eger alar bizde toktatışa turgan bolsa, anda salgylaşabys. Eger toktatışbasa bara berебиz. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem Abu Bakr radhiyallahu anhu'nun sunuşuna makul boldu da, alar Mekke'ge saparyny ulay berişdi. Alar Hudaybiyaga gelişkende, alarda Budayl ibn Varqa Huzay tosu alıp mınday dedi. Qurayşitler silerdi Mekke'ge girgenge hiç kanday jol berişpeyt. Alar soğuşka daýar turuşat. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem mınday dep jogap berdi. Biz bol jaka umra kılgany gana gelgenbiz. Jana uruşaly degen oýubuz jok. Soğuş Qurayşitlerdi alsızdandyryp, jana jogotulardy alyp geldi. Eger alar kalasa, oşol wagtda başkalar menen iş jürgüzüge toskol bolboy turgan tınçlyk gelişimin tüzemin. Eger alar menin sunuşumdy kabyl alyşbasa, menin janym anyň kolunda bolgan zat menen ant berem. Anda özümdün işim üçün ölgünçe salgylaşam. Birok Allah özü kalagan nersesi boloruna işenem. Budayl Qurayşitlerge gaýtyp geldi daga, Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den ukkanın baryny aýtyp berdi. Alar Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem sunuş kılgan tınçlyk gelişimine karşı çygyşdy. Oşondoy bolsa da söýleşüler ulantylyp, Qurayşitler musulmandarga özünün ökülü Urwa ibn Masud Saqafini jönötüşdi. Al wagtda Urwa musulman bola elegile. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem Budaylga aýtgan sözün gaýtalady. Urwa mınday dedi.
O Muhammed, eger sen bardy garaptardy jok kılgın gelip jatsa, anda muny hiç kaçan kıla albaýsyň. Antkene saga çeyin hiç kim bardy garaptardy bir mezgilde jok kıla algan emes. Emi başgaça bolup, eger araptar jeňişke eýe bolup başlarsa, anda şenip koy. Senin aýlanandagy eldiň bary seni jalgydy galtyryp kaçyp ketişet. Sebebi alardyň arasyndan men bir dagy aksöök öňdü adamdy görgen jokmun. Şındygynda alardyň bary argaýsy jakdan çoguluşgan, kıyın uçurda taştap kete turgan kol kutandardyň tukumdarынан. Anın janynda turgan Abu Bakr radhiyallahu anhu bul sözlerdi gop qar geldi, jana açusy gelip mınday dedi. Bar, özüňden Hudaýyň Latga syna ber. Biz hiç kaçan Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'di taştap kaçıp gitmeýiz. Urwa, bul kim dep surady. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem, bul Abu Bakr dep jogap berdi. Urwa mınday dedi. Abu Bakr, men sen maga gaşandyr bir wagtda kılgan jakşylygyň üçin mildetdimin. Anday bolboganda men saga aldaga aýtgan sözleriňe jogap bermekmin. Anan Urwa Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem menen sözünü ulantdy. Al söýlep jatyp ulam Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellemden sakalyna golun tigizip sılap jatdy. Bul sahabalarga jakkan jok. Urwanyň atalaş bir tugany Mugira ibn Shuba radhiyallahu anhu alardyň janynda kılıçy menen turgan ele. Alany kılıçdyň kyny menen golga urgulap, "Tart goluňdy" dedi. Urwa bul kim dep surady. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem, "Bol Mugira" dep jogap berdi. Urwa mınday dedi. "O kişi öldürgüç, ödüňden agaňa sen kanday mamile kılıp jatasyň? Men sen üçin emgiçe kun tölep jatam." İslamda kabul alganga çeyin Mugira radhiyallahu anhu bir neçe adam öldürgen ele. Urwa bolsa oşoga kun tölep jürgen. Al oşonu aýdyp jatgan. Urwa özünün Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem menen uzak wagt bolgon süýleşüsinde akyryndyk menen sahabalary aga kanday mamile kılıp jatyşganyny baýkap oturdy. Al Qurayşitlerge gaýtkanda mıntyp aýtdy. O elder, Allah menen ant berem. Men çoň padişalardan kabul alusunda bolgonmun jana imperator, Rim jana Perske, Hosroy jana Neguska gelgenmin. Biroq eş yerden sahabalary Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'de urmatdaganday, özülörünün başçılaryn urmatdagan elderdi görgen emesmin. Allah menen ant berem. Al tükürse tükürgün jerge düşürbeý tosup alyşyp, any menen betin sürgenge daýar turuşat. Ozundagy sözüni aýtyp büdelekde anyň kalosyny atkarganga daýar turuşat. Al darat alganda alar oşol darat susu jerge agyp ketkençe anyň bir tamçysy üçin bir-biri menen salgylaşganga daýar turuşat. Eger biri oşol suga jetpey kalsa, oşol suga eýe bolup kalgan adamdyň nymdy goluna golun tigizip betine sürtöt. Alar süýleşip jatsa, al gelip kalsa, ünün akyryndatýat. Any urmatdagandykdan anyň yüzüne da tike garaşpaýt. Eger anyň çaçynan je sakalyndan bir tal түссө, batasyny aluy üçin any bekem saktap katyşat. Men hiç kaçan sahabalar Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ga berilgendey, özlerinin başçılarına berilgen elderdi görgen emesmin. Akırında Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem Usman radhiyallahu anhu'nu Qurayşitler menen süýleşülerde jürgüzgenge jiberet. Antkene alar al İslamda kabul algandygyna garabastan murunkuda ele agasy hurmat menen mamile kılışçu. Kaçan Usman radhiyallahu anhu Mekke'ge jönögende gebir sahabalar anı, Kabany Allah'tan üýün 7 jol aýlanyp tawaf kılat dep suktanyp işleri güýüşdi. Biroq Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem mınday dedi. Men mensiz Kabany aýlanyny kalayt dep oýlaboým. Osman radhiyallahu anhu Mekke'ge girgende Aban ibn Said ana özünün gorgosuna aldı da mınday dedi. Sen kalagan jagyňa barsaň bolat. Saga hiç kim teyişpeyt. Osman radhiyallahu anhu Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den atınan Abu Sufyan jana başka Mekke'nin başçılary menen süýleşülerde jürgüzgönden keyin Qurayşitlerge "Emi sen bul jerde Mekke'de bolgondan keyin gaýra gaýtkança Kabany aýlanyp tawaf kılıp alsaň bolat" deşdi. Biroq al sizlerden el Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'de Mekke'ge goýa berbe jatsa, men ganty banday kıla almak elem dedi. Mınday jogap Qurayşitlerge jakkan jok. Oşonduktan alar Usman radhiyallahu anhu'nu bir top wagtga garmap turuny çeçişdi. Musulmanlarga Usman radhiyallahu anhu kurman boldu degen söz jetdi.
Bul tuuralı Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem uqqanda al sahabaların alar kaşıkkana kalganca salgılaşabız dep ant berүүgө çakırdı. Qurayşitler okuyanın mınday buruluşundan korkup ketişip, oşol ele zamat Usman radıyallahu anhu'nu koyu verişti. Abu Bakr radıyallahu anhu'nun urbanı şıldыңdaşı, Mugira radıyallahu anhu'nun atalaş agasına kılgan oruy mamilesi, jana urbanı taң kaldırgan, sahabalardan Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'ga kılgan nazik mamileleri jana Usman radıyallahu anhu'nun Kabany aylanudan baş tartusu şulardan bar sahabalardan Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'ga bolgan çeksiz süýüsü jana berilisi turaly aýtyp durat. Bul okuyada aytılgan ant Bayatuş Şajara degen atqa ýe bolup, baq tübündögi ant degen many bildiret. Kur'anda dagy aytılgan. Abu Ubayda radıyallahu anhu'nun tişinen ajraşı. Uhud soğuşunda düşmandar Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'ga ölürmandyk menen çabul goýup jatışganda, anın zot baş giyiminin eki şakegi başına jebetine girip ketken ele. Abu Bakr radıyallahu anhu jana Abu Ubayda radıyallahu anhu aga jardan bergenge şaşılıştı. Abu Ubayda radıyallahu anhu şakeklerdi tişleri menen çıgarganga hareket kıla başladı. Bir şakekte julup alam dep al bir tişin sındırıp aldı. Buga al eç kanday göngül burbastan ekinci şakekte julup alganga girişti. Tişi menen ekinci şakekte julup alıp al ekinci tişin dagı sındırdı. Şakekleri alınıp bütkönden keyin jarat kanay başladı. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem mınday dedi: "Kimdin kanı meniki menen aralaşkan bolsa, aga tozoktun otu tiýbeyt." Zayd radıyallahu anhu'nun özünün atası menen barıştan baş tartuusu. Bir jolu İslamga çeýinki wagtda Zayd radıyallahu anhu özünün enesi menen atası turgan şarga jönöşet. Joldan Banu Qays'tyn adamdary kerbendi basyp alışdy. Alar Zayd radıyallahu anhu'nu kul kılıp alyşyp, any Mekke'de satyp jüberişdi. Hakim ibn Hizam any nejesi, atasynyň garyndaşy, Hadija radıyallahu anha üçin satyp alat. Al bolsa any Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'ga üýlenü toýuna belek kılıp beret. Oşol wagtda Zayd radıyallahu anhu'nun atası jogolgan balasyna kaýgy jep jürgen ele. Al any ar tarapdan izdep jana muňdu ırlary menen koşok ele. Bir jolu anın urusundagylar Zayd radıyallahu anhu'nu kapısынан Mekke'de ajylykda jürgende jolukturşat dagy aga atası gantyp kaýgy tartyp, kaýgy jep jürgendigi turaly aýtyşyp, anın kusa bolup ırdagan ırlaryny okup berişdi. Zayd radıyallahu anhu alar arkaly dubay salam jönötdi. Anda atasyna bary jakşy, al özünün meherman kojoýuny menen baktyly jaşap jatgandygyny aýtyp, sorotgan ır bar ele. Alar öýlerine gaýtyp gelişip, Zayd radıyallahu anhu'nun atasyna al turaly jakşy gabar aýtyşyp, duay salamyn berişdi. Mınday gabardan keyin anın atasy jana atalaş agasy any gaýradan satyp alyp üçin 7 şerlik akça alyşyp Mekke'ge jönöşdi. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'ga gelişip alar mınday deşdi: "O Haşimdin uulu jana Qurayşitlerden jol başçysy, sen Kabatullah'tyn turgunusyň, meçitde Allah'a koşuna bolup jaşaýsyň, sen tutkundardy gutgaryp, açkalarda toýguzganyň menen belgilüsüň. Biz saga özübüzdün uulubuzdy izdep geldik. Zayd üçin kun basyny alyp any goýuber, biz saga kununun basyndan dagy aşykça tölep bere alabys. Bizge bor orup merimdilik kıl." Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem Zayd radıyallahu anhu'nu emne kılaly dep oýlap jatasyňar dedi. Zayd'dyn atasy: "Biz any üýge alyp keteli dep jatabys" dedi. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem mınday dedi: "Oşol elebe? Bolup turanda Zayd'dy çakyryp özünden suragla, eger al siler menen getkisi gelse, men any hiç kanday kunsuz ele goýaberem, birok men any özüniň kalusyna karşı goýa bere albaýym." Zayd radıyallahu anhu'nun atasy mınday dedi: "Senin bizge kılgan jakşy mamilenge tatykdy emesbiz. Biz sen aýtgandarynyň baryna öte kuwanyşdylyk menen makul bolabys." Andan keyin alar Zayd radıyallahu anhu'nu çakyryşyp, Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem andan: "Sen bul adamdardy tanysyňby?" dep surady. Al: "Oba tanym. Bular menin atam menen awam" dedi. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem mınday dedi: "Sen meni da bilesiň. Alar seni üýge alyp getkeni gelişipdir. Men saga alar menen getkenge ruhsat beremin. Birok sen meni menen galam deseň, anda al senin çeçimiň."
Zayd radhiyallahu anhu mınday dedi: "Men sizdi başka biröge gantyp almaştyrmak elem. Siz men üçin ata dagy, aga dagysız." Zayd radhiyallahu anhu'nun atasy menen awasy: "O Zayd, sen kul bolup kalgyň gelebi? Sen gantyp öz ataňdan, nagaňdan jana başga tugandaryňdan ajrap, kantyp erksiz kul bolasyň?" dep çuwuldaşdy. Zayd radhiyallahu anhu mınday dedi: "Albetde, men kojoýnumdan bul dünýedegilerden bardygyndan da jakşy göre turgan nerseni tapdym." Şundan keyin Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem Zayd'ı özünün tizesine olturguzdu da mınday dedi: "Bugünkü günden başlap men Zayd'ı bala kılıp alam." Zayd radhiyallahu anhu'nun atası janagası bul sözlerdi kuwanu menen uguşdudagy Zayd'ı Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellemga çyn yürekleri menen galtyrşyp özüleri üýlerine Zayd'sız qaytyşdy. Al wagtda Zayd radhiyallahu anhu bala ile anın öz atasy menen getip kalbay, üýüne, tugandaryna barganga makul bolbody. Bul Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellemga bolgan ulu süýünün belgisi emespi? Said radhiyallahu anhu'nun musulmandarga duay salamy. Uhud günü Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem Said ibn Rabi'yim ne bolgan? Anın ahwaly ganday dep surady. Sahwalardan biri anı izdep taap gelüge jönöşdü. Al kurman bolgan musulmanlardan söýgü jatkan jaka bagyt aldy. Al Said radhiyallahu anhu'nun atyny atap gıykıryp, anın tiriw ekendigin bilgisi geldi. Al gaýradan toktop, Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem Said ibn Rabi'a radhiyallahu anhu'nun ahwalyn bilgisi gelip jatat dep gıykırganda, al akyryn çykkan ündükdi. Ün çykkan jaka buruldu. Al ölüklerin arasынан ölüm aldında jatkan Said radhiyallahu anhu'nu gördü. Said mınday dedi: "Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellemga menden salam ayt jana mınday dep aytyp koy. Allah Taala menin atımdan anı al eç kaçan özünün paygambarlarynyň içinden eç kimdi özünün ümmetlerinin atынан soğup bileklerdi berbegendey kılıp soğup bileklerdi bersin. Janadagy musulman bir tugandaryma ayta bar, egerde duşman Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellemga silerden akyrkyňar kurman bolgunga çeyin jetken bolsa, anda siler kıyamat kayım günü aktana turganga eç nerse jok bolot." Oşol sözler menen Said radhiyallahu anhu akyrky demin aldy da Allah Taalaga jönödü. Çındygynda ele sahabalar Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellemga berilgendigin iş yüzünde dalilde alıştı. Gerek bolsa jaratынан kansırap, ölüp bara jatışyp dagalar eç nersege dattanışpastan, eç nerse suraşpastan, alar Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellemden kopsuzdugy jana ahwaly turaly gana oýlanışgan. O sahabalardan Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellemga bolgan süýülerinin kiçineke ele bir bölügüne magokşogan günökör bolsa gana. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellemden kümbözün görüp ayaldan kaza boluşu. Bir ayal Ayşa radhiyallahu anhaga gelip mınday dedi: "Meni Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellemden gümbözünü alıp bar. Men anı görүү menen bata alganday boloýyn." Ayşa radhiyallahu anha Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellemden gümbözü bar bölmönün eşigini açıp, al ayaldı girgizip jüberdi. Ayal gümbözdü görüp alıp, Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem deýstödön jana aga bolgan tereň süýüden burkura wylaý başlady. Oşenti wylaý berip al bul düýne menen koştoşup getdi. Allah andan razı bolsun. Bul gasiyetli ayal Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem tiriw jürgen baktyly gündörde estedi. Jana anı jogotu gaýgysyn götür algan jok. Uşunday süýünü jana berilgendikde murda siler gördüňer bile. Sahabalar radhiyallahu anhumlardan Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellemga bolgan süýülerini görsetgen okuýalary. Ali radhiyallahu anhudan sahabalar Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellemde kançalyk dengelde süýüşçele dep suraşganda al mınday dep jogap berdi: "Allah menen ant berem, biz üçin bizden baylygybızdan da, bizden baldarybız, enelerimizden de kımbat, taňday gatyp turgan wagtdagy bir jutum suwdan dagy geregrek bolar ele." Ali radhiyallahu anhu'nun sözlerinde genelide apyrty jok ele. Çındygynda ele sahabalar mınday darajaga özlerinin toluk işenimleri, ymany menen jet alışgan.
Andan başkaça boluşu da mümkün emes ele. Antkeni Allah Taala Kur'anda mınday dep aytat emesmi? Aytgın, egerde silerden ataňar, baldaryňar, bir tugandaryňar, aýalyňar jegi ýöňür, üý bileňer, jynygan mal-mülküňer, jürböý galyşyndan gorkkan sodaňar, kuwandyrgan turakçaýaňar, şunun bary Allah'tan jana anyň paýgambaryndan jana Allah'tan joluna çyguwdan da kymbat bolsa, anda Allah'tan erki atgarylmaýynça gütküle, Allah günökär adamdardy tuura jolga salbaýt emespi? Tawba suresi 24-nji aýat. Bul ayat Allah Taalaga jana anyň paýgambary sallallahu aleyhi we sellemge bolgan süýüden başga nerseler silerdi alaksytyp goýbosun dep eskertet. Anas jana Abu Hurayra radhiyallahu anhumalar kabarlaganday, Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi we sellem mınday diýdi: "Silerden araňardan hiç kimler meni özünün atenesinden, baldarynan, jana başga bardyk elderden da jakşy görmeýün, ýmandy bola albaýt." Musulman okumuşdular aytkanday, uşul jana başga hadislerde sokur suyu emes, akıl esmenen tuyup, sezip süýgen suyu turaly söz bolup jatat. Birok eger bul jerde tubasa, nak suyu jönde söz bolup jatat dep esepdegen bolsak, anda mumun degen söz sahabalar bolgan ýmandyň eň biýik darajasyny düşündirät. Anas radhiyallahu anhu Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi we sellemden uqqanyn aytat: "Ýmandyň tatdudamyn gimde 3 sapat birikken bolsa oşol tatat. Gim Allah'ty jana anyň paýgambarym bardyk başga nerselerden da jakşy görse, gim başga adamdy Allah razyçylyk üçin gana jakşy görse, jana gim Allah any ýmansyzlykdan gutgargandan keyin al otqa, tozokqa düşküsü gelbegen syýakdy ele ýmansyzlykka gaýra gaýtgysy gelbese." Bir jolu Umar radhiyallahu anhu Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi we sellemge mınday dep aýtdy: "O Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi we sellem, siz men üçin menin özümdün janymdan tışkary bardyk nerseden dagy kymbatsyz." Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi we sellem mınday dedi: "Men al adam üçin anyň özünden de kymbat bolmaýynça, al çynygy ýmandy bola albaýt." Oşonda Umar radhiyallahu anhu: "Emes siz men üçin özümden de kymbatsyz" dedi. Oşonda Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi we sellem mınday dedi: "Emi, o Umar." Musulman okumuşdular aytkanday, Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi we sellemden "Emi sen çynygy musulman boldun" degen sözü, jol bolsa "Emne üçin emi gana men sen üçin özüňden da kymbat boldum. Bul eşa ele bola turgan nersele" degende düşündürät deşet. Suhayl Tustari rahmatullohi aleyhi mınday diýdi: "Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi we sellem anyň kojoýuny, al anyň kulu bolmaýyn, al anyň sünnetinden eç rahat albaýt." Bir kişi Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi we sellemge gelip, "Kıyamat gaýym günü gaçan bolat, o Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi we sellem?" dep surady. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi we sellem, "Ha sen al gün üçin emne daýardadyň?" dep surady. Al adam mınday dep jogap berdi: "O Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi we sellem, men köpdegen namaz, oroza jana sadaka gamdagan jokmun. Birok men Allah'ty jana anyň paýgambary sallallahu aleyhi we sellemdi süýem." Oşonda Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi we sellem, "Kıyamat gaýym günü sen özüň süýgenler menen çoğu bolasyň" dedi. Oşul ele hadis başga sahabalar arkaly da aýtylgan. Alar Abdullah ibn Mas'ud, Abu Musa ash-Şari, Saffan, Abu Zar jana başga radhiyallahu anhumlar. Anas radhiyallahu anhu mınday dep aýtat: "Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi we sellemden uşul sözünden başga nerseler sahabalardy mınçalyk kuwandyra algan emes. Oba, alardyň kuwanganga tolyk negizleri bar ele. Sebebi Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi we sellemge bolgan süýü alardyň terisine, denesinin ar bir kletkasyna siňip kalgan ele. Başynda Fatima radhiyallahu anhanyň üýü Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi we sellemden üýünden alysırak jagaşgan ele. Bir jolu al Fatima radhiyallahu anhadan "Sen jakynarak köçüp gelsen kanday bolat?" dep surady. Fatima radhiyallahu anha "Harisanyň üýü senin üýüňe jakyn. Eger sen andan meniň üýüm menen almaşsyn dep surasaň, al süýüngen boýdan makul bolat." Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi we sellem mınday dedi: "Bir jolu al meniň ötünüçüm boýunça üýün almaşgan ele. Emi dagy bir jolu andan üý almaş dep suragandan uýalyp jatam." Birok Harisa radhiyallahu anhu kandaýdyr bir jol menen Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi we sellem Fatima radhiyallahu anhany özünün janna jakyn yaşosun kalap jatkandygyny bildi da, al oşol zamat Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi we sellemge geldi da mınday dedi:
O Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem, men Fatima'nın sizden janыңızda jaşosun kalap jatkanыңızды ukdum. Menin üylerim sizden karamağınızda. Alar başkalarga qaraganda sizge jakыныraak jaygaşkan. Fatima radhiyallahu anha özünün üyün menin kalagan üyümü almaşyp alsa bolot. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem anın sunuşun kabul alıp, men sen bu sözlerde çin jürüňden aytyp jatkanыңды bilemin, dedi da batasyn berdi. Bir kişi Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi da mınday dedi. O Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem, men sizde özümden tuğandarımdan, baldarımdan da jakşı görömün. Üyümde olturganda sizde istep, siz menen görüşkөнгө şaşılam. Alemi men özümdün jana sizdin ölümüňiz turaly estegende, siz beýişke girip paýgambarlar menen darajalуу jaka göterilip keteriňizi bilem. A men bolsam beýişke girgen günde dagy sizdi görбөй galamby dep gorkom. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem eş nerse dep jogap bergen jok. Antkeni emne dep aytarym bilgene mesele. Oşonda Cebrail aleyhisselam perişte Allah'tan tömönki ayatda alıp düştü. Kim Allah'a jana paýgambarga moyun sungan bolsa, Allah hurmat görsetkenler menen paýgambarlar, takwalar, şahitler menen birge boluşat. Bular eň sonun şerikler. Mına uşular Allah'tan merimdiliginen jana Allah barın bilip durat. Nisa suresi 69-70 ayatlar. Mınday okuyalar sakvalar menen köp bolgan. Süýgen adamlardan mınday saktanuulary түшүнүктүү nerse, Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem bolsa alardy jogorku ayatda okup berip tınçtandırar ele. Bir adam Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'e gelip mınday deydi. O Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem, men sizde uşunçalyk süýgendikden, men siz tuuraly oýlaganda sizdi görmeýünçe tınç alıp duralbaýym. Ankeni sizdi görbesem ölüp kalarymdy bilem. Adyr bolsa men beýişke girgen günde dagy maga sizdi görü öte kıyın bolot. Ankeni siz men jetkis alys aralykda bolot emessizbi? Dep oýlap öte gatuu tınsyzdanyp atam. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem anyda jogorku ayatdy okup soratdy. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem ansarlarının arasından ayabay jüdü, kapaluu görüngen bir adamdy görüp andan, "Emne mınça kapaluusun?" dep suradı. Al, bir nerseni oýlap alıp kapa bolup atam dedi. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem, "Emne jönde oýlandyň ele?" dep suradı. Al, "Biz saga erteň menen gelip geçinde getebiz. Biz seni görebiz jana seni menen birge olturabız. Birok bir günü sen başka paýgambarlarga göterilip ketesiňde, biz saga jete alбай kalabız" dedi. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem aga eş nerse dep jogap bergen jok ele. Birok al jogorku ayat düşkөндөн keyin al adamga bul kuwanyçly habardy aýtyryp kişi jiberdi. Başka bir hadiste da gebir sahwalardan uşul masele boyunça tınsyzdangany, birok Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem alarga uşul ayatda okup bergenden keyin tınçtanyp kalgandygy aýtylat. Uşul hadistin başka mazmununda sahwalar Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den biz paýgambarlar özünün ümmetlerinden artykçylygy bolup, alar beýişde alarga garaganda jogorku darajalarga eýe bolaryn bilebiz. Emalar beýişde çoguluşkan bolsa, biri-birin kantyp görüşet dep suraşdy. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem mınday dep jogap berdi. Albette, jogoru jakdagylar tömön jakdalarga jana Allah'tan alarga kılgan merimdiligin eskerişet. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem mınday deydi. Men ölgönden keyin meni uşunçalyk süýüp, bütkül baýlygym berip bolsa dagy, üý bülelerin galtyryp jana bolgon nerselerim berip bolsa da meni görgüsü gelgen ümmetlerim gelet. Halit kızı Abda mınday deydi. Ar daim menin atam jatar aldında, al Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem destep, al tuuraly süýүү jana berilgendik menen aýtyp berer ele. Oşonda ele al, ar bir muhajir jana ansarlardy atlarından beri unutpay, mınday dep aýtar ele. Alar menin ulularım, alar kiçüýlerim, menin jüregim alar menen jolukgusy gelet. O Allah, meni erterek özüň alyp ket, men alardan bary menen jolukkanday boloýyn. Alu şintip qaytalap jatyp uktap keter ele. Abu Bakr radhiyallahu anhu bir jolu Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem gamynday deydi. Men senin awaň Abu Talibdi İslamdy kabul alışyn öz atama kalagandan da görük kalaýym. Antkeni bulsaga çoğun kuwanyç alyp gelerim bilem. Oşunda ele Umar radhiyallahu anhu Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den Abbas radhiyallahu anhuga mınday deydi. Senin İslamga girgeniňe özümdün atamdyn İslamga girgenden dagy artygyrak kuwandym. Antkeni bol Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'ga
çoğun kuwanyç alyp geldi. Bilal radiyallahu anhu'nun okuyası barybızga malum. Al ölüm aldında jatkanda anın ayaly kaýgyga batyp, "O meniň kymbatdym" dep muňkanyp janynda oturgan. Al bolsa bul wagtda Subhanallah, Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem jana anyň sahwalary menen jolugy üçin ölüş kanday sonun dep gaýtalap jatdy. Zayd radiyallahu anhu'nu dargaga asarda Abu Sufyan aga mınday dedi: "Sen hazır senin orduňa Muhammaddy dargaga asyşyp, seni bolsa üýbüleň menen jaşoo jyrgalyna batuu üçin goýa berse dep kanday gana galap jatasyň?" Oşonda Zayd radiyallahu anhu mınday dep jogap berdi: "Allah menen ant berem. Eger Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellemga giçineke ele tikenek kirip ketkende men üýbülen menen tynçtanyp oltura almak emesmin." Muny ugup Abu Sufyan mınday dedi: "Düýnede sahwalardan Muhammad sallallahu aleyhi ve sellemge bolgan süýüsinde süýü eş jerde jok. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellemdi süýgen adam kanday bolşy gerek?" Bu soraga okumuşdy musulmanlar ar kanday jogap berişet. Qazy Iyaz rahmatullohu aleyhi mınday dep jazat: "Süýgen adam bardyk başga nerselerden özünden süýgenin öýde göret. Eger anday bolbosa al süýü çynyk emes. Demek kim Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellemdi süýem degenler anyň süýlegen sözlerin jana kılgan hareketlerini erçip, anyň kıl degenin kılıp, aga jakpagan nerselerden garmanyp, anyň jaşoo şartyn jana sünnetlerin bizge jeňil bolgon jana kıyın bolgonu wagtda kabyl kılışybız gerek." Allah Taala özüniň kitebinde aýtat: "Aýt Muhammed, eger siler Allah'ty süýseňer, meni erçikile. Oşonda Allah silerdi süýet, jana günöňerdi geçiret. Allah keçirimdü, mehrimdü." Ali İmran suresi 31. ayat. Sahabalar raziyallahu anhumlardan akысы jana singirgen emgekleri. Bul kitepde жазылган kıskaça okuyalar alarga amal kılıp tuğraganga ülgü boluş gerek. Sahabalardan jaşoosun toluq menen jaza turgan bolsa alar köpdögön tomdorga dagı batmak emes. Muna men bir neçe aydan beri bul kiçinike kitepçeni жазıp jatam. Menin okutuçuluk işim jana giyinkige galtırganga bolboy turgan başka işlerim bul kitepten garmalıp şaşpay жазılışına sebepçi boldu. Oşonduktan men uşul жерден toktatıp, okurmandar uşul жазılgandardan az da bolsa özüne payda alsın üçün kitepti bütürünü çeştim. Oşonda bolsa da kitepti bütürörden murda men öte manilүү nerseni belgiley geçişim gerek. Bugünkü günde biz özümüzdün mildet farzlarыбызга kaydıger mamile jasagan syakty ele, biz sahabalarga syy urmat menen mamile kılgandy bilbeybiz. Gebir kaydıger adamlar gerek bolsa, alar turaly oroy, jaman sözlerdi aýtышat. Biz hiç kaçan sahabalar bular İslamdyn negidin tüptügen adamlar ekendigin unutbowuz gerek. Alar algaçkı davatçılar jana biz alardan singirgen emgeklerin hiç kaçan aktay albaybız. Allah Taala alar Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellemden uşunçalık talap menen İslam'da üýrengöndigin jana any kийinki mundarga jetkirip berişkendikleri üçün alardan ruhtarın biýik darajalarga götürgen bolsun. Tömende Qazy Iyaz rahmatullohu aleyhinin Şifa kitebinen üzündü keltirebiz. Eger biz Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellemdi urmattap jana syýlay turgan bolsak, anda biz anyň sahabalarynda urmattap syýlawız gerek. Alar değerçip jana alar üçün Allah Taaladan geçirim suroo üçün biz musulmandar alarga emnebиz menen mildetli ekenimizni sezibиz gerek. Albatta alardyň arasynda pikir gelişpöçülükler bolgon, birok alарды taldaganday bizdin hiç kanday akybız jok. Biz bidatty, dinge jaňylyk kirgizүүnü jaktagandardan jana gebir sahabalarga göz sürtüp, alemi gebirlerinin darajalaryny düşürüşdi maksat kılgan tarıhçı sürüýlerden jana şiitler oýlap çygargan okuyalardan sak bolubuz gerek. Biz hiç kaçan sahabalardan adiletdigine, jana çynçyldygyna gümen kılbaşybız gerek. Egerde biz alardan ymanyna şek, doo keltirgen tarhy okuyalarga tuş kelip kala turgan bolsak, çyndygynda alar buga tatykduu emes bolgonduktan anda biz mümkün boluşunça alardy aktap jana alardyň hareketlerin, çynygy niyetlerinin tüzdügi menen düşündirýübüz gerek. Biz ar daýym alardan singirgen emgekleri turaly söz kılıp, jana alardyň kadyr barkyna doo keltire turgan ar kanday sözlerdi aýtuudan sak bolubuz gerek. Allah'tan elçisi mınday degen: "Menin sahabalarym turaly unçuk bagla. Biri alar turaly jaman söz aýtyp jatsa" degen manide. Sahabalardan singirgen emgekleri jana kadyr barky turaly Kur'anda da jana hadislerde da aýtylgan. Allah Taala Kur'anda aýtat: "Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan elçisi, any menen birge bolgondor,
kapırlarga qatal, alemi bir-birine merimdü. Alar ruku jana sajda kılışıp, Allah'tın merimine jana razıçılığına umtulganın görübüz. Alardın belgisi mangdaylarında sajdanen izi. Alar Tawratda uşunday süretdelgen. İncilde alar jerge taştalgan uruktan önüp çıkkan ösümdüktöy görsetilgen. Al özünün savagında bekemdelip jana tüzdelip, egin sevүүчүлөрдү kuwandyrıp, kapırlardan açuusun geltirip çoňoya başlayıp. Alardın arasынан ıyman geltirip jana jakşı işlerdi kılgandar üçün Allah keçirim jana zor sıylıktardı uwada kılgan. Fath suresi 29. ayat. Allah alar saga daraktın tübünde ant bergende, ıymandularga ırazı bolgon, al alardın jüreginde emne var ekendigin bilgen, alarga jüreklerine tınçlık berip jana alardı jakınky jeňiş menen syylady. Jana alar köpdegen oljony alışat. Allah kudretli, danışman. Fath suresi 18-19 ayatlar. Momundarın arasında Allah'a bergen uwadalarına bekem turgan erkekler var. Alardın kaybirleri jandarında kurman kılışçı. Dağı biröleri oşondoy jagdaydy gütüydü. Alar ubada antların eş nersege almaştırışkan jok. Ashab suresi 23. ayat. Muhajir ansarlardan algaç iman geltirip, jakşı işlerde alarda erçigenderge Allah razı boldu. Alar da Allah'a razı oluştu. Oşonduktan Allah alar üçün içinde tübölükke kala turgan, aldılarынан daryalar agıp turuuçu beyişlerdi daýardap koygon. Bul eň çoň igilik. Tawba suresi 100. ayat. Bul ayatlarda Allah Taala sahwalardan maktap jana alarga özünün razıçylygyn bildirip jatat. Uşul syýaktly öle hadisler jynaklarynda da alardan siňirgen emgekleri turaly köp sandagan eskertүүлөр bar. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem mınday degen: Araňarda men jok bolgonda Abu Bakr radhiyallahu anhu jana Umar radhiyallahu anhu erçi gile. Başka hadiste meni sahabalarım jyldızlarga okşoş. Gimdin artından bolsa da erçigen bolsoňor, siler tuura jolda tabasyňar. Hadisçiler bu hadiste kabul kılışpayt jana Qazı İyaz rahmatullohu aleyhi anı eskergendik üçün sınga alışat. Birok Mulla Ali Qari rahmatullohu aleyhi жазгандай, anın oy boyunca eskergenge tatıqtı bolgon işeniştü hadis. Antkeni al bir neçe hadisçilerden bir-birine ötüp kelgen. Je bolboso balkim anı aytkanının sebebi talaş hadislerde açık talqulu da sahabalardan sapatlarından bolgon. Talqulu uçurunda anca işeniştü emes hadisler dağı eskerlet emespi. Anas radhiyallahu anhu'nun aytkany boyunça Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem mınday deyt: Meni sahabalarım tamaktagy tuz syýakdy, tamak tuz jok bolsa dama jok bolat emespi? Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem mınday degen: Meni sahabalarıma teşekkür nerseler boyunça Allah'tan korkula, alardy kalp günöөлөрüňөр menen atkylap turgan butagıl bagla, kim alarda süýse, meni süýgen üçün süýüşet. Alemi kim alarda süýbese, alar meni süýbegendik üçün süýüşbeyt. Kim alardan qarın geltirse, al menin qarımdı geltiret. Alemi kim menin qarımdı geltirse, al Allah'tan qarın geltiret. Alemi Allah bolsa, özünün qarın geltirgenderde batele qarmayt. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem mınday deyt: Menin sahabalarımды jamanda bagla. Eger silerin araňardan ağır gimiňer Uhud tosunday altın sarptasaňar da, al alar sarptagan bir mutqa, jarym mutqaga da teň gelbeyt. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem mınday deyt: Kim menin sahabalarımды jamandap tildegen bolsa, anı Allah perişteler jana eldin bary kargaşat jana Allah hanım farzdagy, nafildagy namazlaryň kabul kılbayt. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem mınday deyt: Bardyk mahluklardan, paygambarlardan keyin Allah meni sahabalarımды jakşı göret. Alaryň içinden Abu Bakr, Umar, Usman, Ali radhiyallahu anhumdardy jakşı göret. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem mınday deyt: O elder, men Abu Bakr radhiyallahu anhuga razymyn jana siler any bağlaşyňar gerek. Oşonda ele Umarga da, Ali, Usman, Talha, Zubair, Said, Abdurrahman ibn Auf jana Abu Ubayda radhiyallahu anhumdarga da razymyn jana siler alardy bağlaşyňar gerek. O elder, menin sahabalarym menen özgöçe men tuğandaşkandar menen süýleşip mamile kılıwda maga urmat görsetküle. Alardan silerge kıyamat kayım günü küne goýboşy üçün alarga adaletsiz mamile kılbagla, antkeni silerge geçirim bolboýt. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem mınday deyt: Meni sahabalarym menen özgöçe alaryň içinden meni menen tuğandaşkandar menen süýleşip mamile kılıwda meni syylagla,
Meni sıylagandarga bolsa men kıyamat kayım günü Allah'tan aldında boluşam. Allah bolsa meni sıylagandarga hiç kanday odası jok jana al anı kalagan uçurda karma bolat. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem mınday dep aytat. Kıyamat kayım günü men meni sahabalarım menen mamile kılıp süýleşýüde meni sıylagandarga boluşamyn. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem mınday deyt. Kaçan men Kafsardyň janynda turganda meni sahabalarym menen mamile kılıwda meni sıylaganдар gana maga gele alşat. Al emi alar meni mamile kılıwda meni sıylaganдар bolsa maga gele alışpaýt da meni alystan gana görüşet. Ayub Sahtiyani rahmetullahi aleyhi mınday deyt. Kim Abu Bakr radhiyallahu anhuny süýse, al ymany bekem bolat. Kim Umar radhiyallahu anhuny süýgen bolsa, al hidayat tapdy. Kim Osman radhiyallahu anhuny süýse, Allah'tan nuru menen nurlanat. Kim Ali radhiyallahu anhuny süýse, al Allah'tan dininin jibin bekem garmady. Kim sahabalarda urmattasa, al hiç kaçan 200'lü bola albayt. Alime kim alardan katasyny izlegen bolsa, al anyk bidatçy, 200'lü munafyk je sünnetke garşy. Mınday adamdan jakşy iş amaldary al jüregin alarga bolgon gör albastykdan tazalap alardy süýmeýün Allah tarapyndan kabul kılınbayt dep korkom. Maga, menin dostlarıma, menin ustazlarıma, menin tanışlarıma, menin şeyhlerime, menin okuçularıma jana bardyk musulmanlarga Allah'tan kara jana anın süýükli paygambary sallallahu aleyhi ve sellemden narazyçylygy jetpegen bolsun. Jana al biziň jürekderde sahabalar radhiyallahu anhumlarga bolgon süýülerge toltursun. Muhammad Zakariya Kandehlevi 12. Şawwal 1357 Hicra ýyly